Seret brilliant. Erkeklik ol var ya gurrun däl o. Sen hükmede geldim. Sen birinci etmeli zaten hükmede dolandırmalı. Eğer hükmede veyransılık getirecek olsan ol erkeklikte ol bir samsaklık düşünüyorum. Hükmede gelýän adam eğer Amerikan hükmede bize peýda getirýän olsa biz işleýäs. İran'ın hükmeti bize peýda getirýän olsa biz işleýäs. Orset bilen eğer orset peýda getirýän olsa biz bile işleýäs. Eğer peýda getirýän olsa onu biz işlämzok. Düşünýärmi? Şoň üçin ine biz näme özümizden erkekligimizi ýa-da bir zadymy sud etmek üçin uruşa gitmeli, gad etmeli ol bir nähil urun. Şoň üçin näme birlen men pikir etýän siýasatda bar tarap ýok hiçlik. Siýasatda näme? Bize peýda gelýärmi? Türkmenistan üçin girdeýici gelýärmi? Bizim jemgyýetimizde şu edilýän zatlar hop awaýarmy? Ýa-da biz üçin gowmy? Ýa-da şoň ýalak gurulma siýasatda. İran'ın özü İsrail, Amerikan dostu. Müň musulmanlyk bilen bir gatnaşygy ýok. 100% gandım 100%. İran var olan İran'ın opsi pikir etýän var belli bir derejede İran var ileşler. Orset bilen deň. İran pikir etýär şu musulman ýurtlar İran'ın näme topragy. Musulman ýurtlar İran'ın şu mellegi. Onu diýmek şu Siriýa, Livan, Palestina, Yemen, şu ýurtlar İran'ın diýen zadyny dinlemeli. Näme üçin? Şu musulmançylykda iň ýokary derejede oturýan şu İran'da näme diýler? Ayatollah wa düşünýärmi? Onda eger ayatollah bir zat diýse, hemme adamlar, hemme ýurtlar ayatollahny dinlemeli. Şoň üçin İran var musulman ýurtlary bilen burşup ýör. Düşünýärmi? Şu öz näme täsirini getirmek üçin. Gannama assalamu alaykum. Selamun aleyküm, ben Fulaki, baktım, Alo. Eşdilýärmi ağam? Eşitliye. Ve arada sessiz oturacak yanımda, ses bolya da şonun için. Alo ağam. Näme diýdiňiz eşitmedim ýa-ma. Ben Fulaki dedim, yağdayla kovum, baktım dedim. Arada sessiz oturacak. Ha ya, eşitdim. Oo, arada sessiz oturacak, sen gürle verdi ya. Koşularım ki vakti ses olmasın diye. Böyle. İran'ın Amerika'da ikisem bir terörist olan ikisem näçe sany Sünnitleri öldürdü. İran'ın bize dostlar. Seret admiral siyasatda var ha, dost ya da doğun yok. Belli bir derecede men pikir etýän siyasatda bolmaly. Hawa sen näme aýdaly Türkmenistan üçin Türk ýurtlar, hawa biziň dostlarymyz, atlamyz bolmaly. Ýöne opşy pikir etsen, siyasatda sen dostuňam ýok, düşmanyňam ýok. Siyasatda näme? Siyasatda işleyen adamlarımız var. Bile işleyen ýurtlarymyz var. O zaman şu ýurtlary bize peýda getirýärmi? Onu bolýar. Biz işleýäs, biz sowda etýäs. Ýok, şu ýurtlar öz täsirini Türkmenistana getirjek bolýar. Şu ýurtlar käbir toporlar bilen Türkmenistan hökümetini ýitgeçek bolýar ýa-da başga täsir etjek bolýar ýa-da Türkmenistan hökümetine siz şunýalak näme kararlary kabul etmeli diýip täsir etjek bolýar. Onu biziň dostlarymyz. Şonýaly. İsrail adamzadyň düşmany, ýeke sen ýa men däl. Brilliant, men seret dogry maýsamara İsrail'in tarapyny tutmak islämler. Ýöne men pikir etýän ýerler. Hiç kim bir adamzadyň düşmanlyk bilmersiň-de o. Pikir edin o. Sen partner diýip alay. Ha o partner. Brilliant, sen var näme İsrail adamlaryň düşman diýmek ýanlış, düşünýärmi? O sen İsrail'e näme diýip bilerdiň? İsrail'in hökümetiniň etýän bir kanunçylyk, şu hökümet jogapkärçilik çekmeli.
Onu diýsen bole. Ýöne sen adamzadyň düşmany ýok etmeliýsen bir paranoya. Kaktus, assalamu alaykum. Salamu aleyküm. Oğumu mağtum oluyor. Can sağ mı ağam? Aleykümselam. Oňa Hudaýa şükür. Nereden ağamıyordun? Mardan mı? Hawa. Türk'ten bu var. Yo Türk'den. Nerede ağam? Öýde. Yurt yok mu ne sonra yanına? Mihmançylyga geljekmi? Ha o bir doğru oradan baracak. Ha böyle. Men Filipinler. Filipinler. Vay bo. O tayların beri ama ağam bu ne mi? Ama şuna adı. Siyasi gaçwatdy mı? Asiyat kaç otalar beri ama. Hawa, o almazdı. Ha. Tuğla mı? Ay bol ya on oranın oğlu olsun. Gelecekmi? Filipin'e gelecekmi? Jurist tappereň haliş. Ay ola jurist gerek ya mödüm juristlayman. Aynen. O ama. Siyasat hakkında gurrun etýär. Menem aýtýan, Türkmenistan üçin dosýada düşman ýok diýen, bize partner bar diýen diňe. Sen dong yang men dong yanlış var. Kim dong ya oğlum? Men internetim doňýan. İnternetim. Selamun aleyküm. Au, o Aleyküm Türkmenistan esselam. dostum yok düşmanım yok hakiki. Doğum dost yaşımda da iş yam zaman. Oňa Hudaýa şükür berdiňizler, gomy. O da şurada da şu hal iş ayıp berden hal iş isteyemem men dedim şu an. Hal iş. Oo. Doğumcuyum yaşımda dayılar. Şükür goma. Sen bilen bir habarlaşaktım da TikTok'ta da şu yazdım ettim habarlaş. Bolmaz da seninle görürüm hatta. Liskama yana ustadım ben de. Hiç hemen var ki internette düşünün mutlu şunun yanına. Buranın men size ödüm ya. Dayırna. Bir musun baktım orada gurlu şahin mi? Borlu elinden var turgullu şöyle. Bol ya. Vardı. Dosta joli yayınlar. Tamam annemet. Be adamlar var hali. Şol zaman atım ne firam olsa galı ver ya. Hayda. Çekile baba ya. Mala de. O hemmek isteni gözläp görle ýaly. Yok o yer ve zaten ne olmazsa soracak ulan ne kadar açık. Malum olayım. Firam bilýän o iderler. Yani firler ya şol. Ayme on yarda da düşün. 10 yarda da düşünem. O da TikTok'ta 5 nol girip başladı. Ya bu da malum ulan. Ne mi diýen olsa am videomda ne mi? Aga burun bizim yanına ne diýen? Bor dost, bor ya. Ne mi diýen malum ulan? Ne mi videolar çeken olsa bundan? Esas ne mi da contentin? Görüň okmy? Men görýän bunu düşünemok. Siyasat barada, Ha. Ne men siyasatlarda diýäniň Türkmenistan hökümetiniň edýän siýasaty barada men daşar ýurtdan siýasat hakyndan. Daş siýasatmy, iş siýasatmy? Bile, istiyatım, daş siyasetım. O siýasat iki topara bölünýär, dämi? Daş ya daşdan alıp çykmaly ya içinden alıp çykmaly ya ikisini bile alıp çykylýan. Oň ýaly pudow barmy? Mene badyny bilemok. Yok, ben etken zaten var ya halis. Biz hiçlik büyük kanunçuluk edemiz o. Biz siyaset hakkında gururun edeceğiz. Türkmenistan siyaset hakkında gururun edeceğiz. Halkara siyaset hakkında gururun edeceğiz. O zaman kavaklar hava. Ben bilen sen soracak kulağdan Türkmenistan hükümetini kritik azat edeceğim. Hava onu mu edeceğiz? Bak. Ay bu yani. Ne gıdıklan ya mı senin fikir edeceğin mi? Ya edýänlärdiňe da jogap berýän bolsaňyz edip bermeler. Mene etmediğime gelemok. Ferhat halis cevap vermeli ya. Kimin önüne cevap vermeli? Kim sorar ya? Düşünüyor musun? Biz ne kanunu bu? Eğer mahkemeli haberleşecek olsam da ben juristime, arkan juristime can etýän, otam aýtýan. Ne men mahkemeli sonra olmadı. Ya düşündüm. Yani o efir onunla sen nemçini efiri. Onu juristin var orada sen juristin üstüne sen ona haberleşman orada efiri halk bilen nemçini onunla juristi ortadan ayırıp ödün efir edýän.
Edesim geldi. Şonyal hakkım hukumu. Ha. Konstitusiyada yazılan ine mawtumla efira TikTok'a çıkıp efira çıksa hiç ile kanunu bozmaçılığa çağırış etmese böyle mesele yok dip şu kitapta yazılan. Sen näçinji ýylla näre nemedin ağam, şu zatlar bilen meşgullanýan. Sen öňden bazı bir adyň eşdiýän özüň, göremokdun sen öňüm. Mawtum bolup ya başga birim kaşa nemeden tutulup giden, Türkden tutulup giden. Mawtum bolup biri. Türkde hiç tutuldun, Türkde yaşadın mı ağam sen hiç? Yo o yerler gitmedim. Ha, doğru. Ay bol ya. Ay özümü bilýärsiňiz la ýediýän işimiz mene. Eýtýär beýtýän. Kimdir Ferhat Halis kimdir bir etmeli. Senem daşar yurda çıktın dünýäni gördüň. Ondan soň iň bolmana Polşada var mı? Şolong tarihinde de şonyalak adamlar var. Ondan pikrede kimdir bir etmeli. Men etmesem başka bir çıkıp eder. Ona sen ağam Alparyan ne kantiyendinde siýasatyň diýjek. Alparyan nemende, mysal şuna der sen neme ol kitýän de toplum ýöňde barjak. Ol kitýän sen hem öz ara sen hem pikirinde ýa toplumyňa dogry däm bereden näçe patpişiň var mysal üçin. 7000 adama sen pikirini üýtgödi bilýän ýa-da pikir berip bilýän 7000 adama dogry däm 7600 adam bar eken. Dogry däm men şu Alparyan siýasatyňda mysal üçin haýsy tarap bilen birleşmäni has öňde görýän haýsy tarap ýanym nemeleň içinden şuňa sen edýän işiňi sizinkine muhalefet bolup gitýän näder bolen Dursultan Azat diýme haýt baýda şolary bilen bililikde sana öýsen siýasatyňa ýakyn Talip Nuri şolong sen siýasatyňa has ýakyn maýzynyňkyny sen dogry gasap edýän iki topar berýär şolaram. Ferhat Halis ýan aýtdymy? Siýasatda dost ýa-da düşman ýok. Siýasatda partner var, bile işler. Ýöne dost ýa düşman ýok. Bolýan men ýalňyş neme? Men sana dost düşman, partner ýok men haýsy bilen haýsy tekliw etse haýsyň teklibine giderdim mysal üçin. Gel bize goşul biz bilen bolýsa. Yo onu aýdyp biljek. Islendiň ulanyň partner bolup bilýän ýerde tapawdy ýok. Hani edýän haýsynyň kysagdyn kritika mysal üçin Talip bilen Nuriň kimi Azat bilen Dursultanyň kimi? Senin pikiriňçe? Oňa da baha berjek. Ýöne islendiň ulan olaň wara Ferhat Halis olaň hemmesi bilen habarlaşýan hem ertereger efir bolsa ýa-da bir zat bolsa arkaýyn gürleşýän bilýän efire de gelip bilýän hiç mesele. Onda sen öyle bile şolur işi edýän partnerlaryň dikden partner bolmasaňa men gaýwana partnerlaryň da şolur işi edýän sen olaň edýän işine baha berip bilmeýän bolsaň sen onu öz başlyk bir pikiriň ýoklugy bolýar onda şu aşy. Yok. Ol beýle olan Ferhat Halis näme? Şu aýtýan grup bolan var, bir-birine gapma garşy. Olar bir-birine öz arasynda söwüşýänler we ýa-da garşy çykýanlar bar. Men şoňa goşulanmak. Maňa şu zatlar gerekken. Sebäbi bar, şolaň içinde men hiçlik düşmançylyk, ýok men bujoklap ölüp batýanmam ýok. Düşünýärmi? Diýerler Türkmen hakynda näme diýen ondan? Diýerler Türkmen hem sen gel ýeke tapanca da o da sen ýaly ýeke özi hereket edýär. Oň bilen partner bolsaň näme? Mysal üçin Mesele ýok. Eger ertel diýerler bilen habarlaşyp efir etmeli bolsa efir eder. Eger Dursultan bolsa efir eder, Nuri, Talip tapawdy ýok, dewletde. Doğru. Sen millatlar etmeň, Hasandan näre şu işler edýän ağam? Özüm, şu işlerle meşgullanýan Hasandan näre? Da proset ýa Halis. Yo, men tanajak bolýar tanamaly. Orda sen halkyň öňüne çykýan bolsaň gene, halkyň öňüne çykýan bolsaň sen auditoriýany upravlýat edýän bolsaň men tanamaly. Orda öňüme çykýan adamy. Bir näçe ýyl boldy Halis. Opşuwara, şo beýlekler başlady. Menem madym şo başlan wagtyna şo. Şu başladyň, mysal bir näçe ýyl ýanyň 4 ýyl ýaýylym onda, bir näçe ýylyňa. Hawa. 4 ýylyň içinde iýmini ýedil özüň hakynda tograýanlar. Sen sözüň üçin näme ütködi 4 ýylyň içinde? 4 ýylla käkelek gelýän näme ütködi? 4 ýylyň içinde. Hiç adam ütkömedi Halis. Hiç adam ütkömedi. Ýene näçe wagtdan ütkär edýän şu zatlar? Men pikir etýän mümkin hiç adam ütkömedi. Men pikir etýän ki mümkin Türkmen halkyna wapşy umyt ýok bolarmy? Türkmen halkyna umyt
yok bolan Türkmen halkı günahkar mı şu umudu siz berip bilmeýänligiňiz üçin şu nemeler muhalefetler ana siz günahkar mı? Neme aktivistler siz günahkar mı? Şu umut yok halk günahkar mı? Birinji Özür Türkmen dilerim. halky günahkar. Birinji Türkmen halky günahkar. Ikinji aktivistler günahkar. Sen diýen amlaryna nemede Polşada da aktivistler bolan näme Orsetde de aktivistler bolan näme bolan. Ýöne bular eýtip halkynyň pikirini ütködüp öz tarapyna çekip biratlar döredip bilýärdi biratlar ütködüp bildi dogry näme? Ine siz näme üçin ütködüp bilen dok diýjek bolan 5 ýylyň içinde. Ine Stalin Stalin ýa-da Lenin 1 ýylyň içinde ütködüp şon näme bir jurnal çykar. Böyle. Ferhat Haliç birinjiden halk birinjiden var. Türkmen halkyna var. Menem şu ýerden çykano. Meniň terbiýem şu Türkmen halkyndan, Türkmen ene atalaryndan, maşgalasyndan gelen. İkinciden bizim özümüz günahkar. Tabii hakikaten hem Polşa'daki ya da Orset'taki ya bizde okuyup Siz ikinciden siz günahkar da birinciden siz günahkar, ikinciden halk günahkar. Debe ne için birinciden siz günahkar? Siz şu halkın düşüncesini upravlat edýän bolsa şunça adama diýerler dinledýän bolsa siz bu çakaçyn ütkötmeli bulan düşüncesini. Ne şu ütködüň bak mesela şun ya da bular sizle bolan anamyny kazanmaly. Ferhat Haliç bizde okuyup yok. Düşünýärmi? Şu okuyup yok diýýän adam. Awu, Hasan Asil dowam etme okuyupsyzlyk. bilemem. Okey. Sen menden sonra menim sizde alada ýerleşdir. Men şu ara islegim var. Men saýladym. Näşe efire TikTok etme. Şoň üçin men şu ýerge geldim. Mende ne ekspertiza wa, mende ne pul wa, ne meni gollayan adamlar wa ýanymda düşünýärmi? Düşündüm ha. Aýýana var, şunça wagtyň içinde. Bir saat ütkemedik bolsa, gene de ütkemedim kadi men şoň ýa, edýän. Oňa da siz aktivistler bolup halk buna edýän bolsaňyz, oho, wapşe ütkemeýän. Ferhat Haliç, men dogry aýtsam da, geçen hepde men sen şu pikiriň bilen alalaşýardym. Menem pikirem mümkin bar, bizde hiçlik umyt ýok bolaýmasam. Mümkin men etýän işim bar, hiçlik manyýy ýokdur ýerleşler. Ýöne bar. Şu video çıkarmam bet etdim. 3-nji gün bar, maňa ýuristler dan etdi. Bilýän Haliç, Türkmen ýuristler bana dan etdi. Olar aýtdy, "Mawsumly, sen bilen 3 güniň içinde habarlaşyp bilmedim" diýär. Onu diýmek, biz häzir Filippin hökümetine arda ýazyp sen gözleňe çykartdy. Adam menem ertegim fikretýär. Düşünýärmi? Men şu ýuristler bar, ömrümde hiç saçanam görmedim. Ýöne şol adamlar men üçin şonu ýaly alat etdi. Bede men hayran alyp, onu bar, eger Türkmen jemgyýetinde şonu ýaly alat edip bilen adamlar bada mümkin. Bizde umyt baglanmakmy? Sen sen ýolundaky oğlumyň bir näçesiniň tutulup gideni, bir näçesiniň türmelerde çüýräni ýa bir näçesiniň işleriniň buluşany, ýa şoňa mende gat köp situasiýa bol geçdi da halkyň bilýäni, bilmeýän, men köpüni bilýän, halkyň bilmeýänleriniň köp zadydan bilýän mende. Ýakyndan gatnaşykda bolan oğlumyň marazynda dostluk gatnaşygy bol, işme gatnaşygy däl. Olun köp zady eşitýän, görýän, köp zadydan bilýän, siziň öňüňizde halka kan ýetiren käbir zatlary. Hakik bolan zatlaryň öz araňyzda çöp görýän. Neme perden arkasy diýilýär, perden arkasyna zatlar bolýar. Şu zatdan bir gün seňem öz başyňa da gelýänden howatyrlanan, okmy? Oň bar, wapşe şu zatlardan gorkýadym. Günne pikir etýärdim. Ýöne bar, 4 ýyl boldy ýerleşler. Ömürlük gorkup bolmady. Hawa sen 1 ýyl gorkarsyň, hawa 2 ýyl gorkarsyň ýöne inni boldy. Gorkaram, üýjem almady. Gorka tamam gelenek eger tutsak bolsalar tutarlar, men etsek zadym ýok. Ondan şu giden oğlanlar var, şüýrän oğlanlar var, türmelerde zatlarda bol. Sen şu işi edýän, bile edýän, eginleşden ýa senin şoňa hiç ýyl täsir edip bilmeýänligiň, ýa-da şu zatlar saklap şolar ýa türmeden alyp çykyp bilmeýänligiň, ýa-da sen gitseň hem sen ýerinde de sen şunu hiç kim algamajaklygy, bu zatlar pikirlendiren, o kan hiç gele. Ferhat Haliç ýa aýtma. Men geçen hepde pikir etdim, mümkin men bes etmeliydim. Ýöne 3 günden soň maňa Türkmen ýuristler jaň etdi. Mawtum saňa näme boldy? Biz siz bilen ýam 3 gün öňe habarlaşyp bilmedik, şoň üçin biz häzir şu Filippinler hökümeti ardaýa sen gözleňe çykartdy. Ana şoň üçin Sebäp näme sen gözleňe ýa şu bolalar, sebäp näme?
Bilemok sen aýt, näme üçin men gözlüğüme çykmaly? Sen pikiriňçe. Habarlaşanda näme ýetki habarlaşmanda näme ýetki o Habarlaşmadan mümkin. sen ol argument ortadan etdiň şu men atamam ha. Yo, seret halis. Eger men habarlaşmayan olsa mümkin meni biri öldürenler ya da meni biri tutanlar. Şunu Onu sen de aytsak bilen Türkmenistan içindäki juristler sen aladan etdi diýjek bolýan şu adamny. Türkmenistan içindäki da, Türkmenistan daşyndaky ýöne türkmen juristler. Ha, sen goro ya, sen hak hukuky, yani sana bir zat bolsa hukuk taýda. On sonra illeşler şu wagtda var men hayran galýar da. Men şu adamlary ömrümde hiç saçan görmedim. Tanamam. Men ýekide tanayan näme? Bir jaňlaşýar. Odan şol adamlar şu alada bildirip mawtumly. Biz siz bilen habarlaşyp bilmedik häzir ine hökümede hat ýazas we sen gözlüğüňe çykýasyň. Odan men bolýar hemme zat gülýärler hiç ile alada oýmam zat diýip özüm oýdyma jaň etdim ana. Bah. Doğru. Ondan men pikir etýän halyş eger bar bizde şolar ýalap illeşler bar bolsa mümkin bize umytlandyr. Bilemok, mümkin bolup biler. Bolýa. Ýene bir soragda seni şu ýoly iten zat näme sana haksızlyk edildimi ýa sen ene ataňa bir zat diýildimi ýa sen dogan gardaşyňa bir zat diýildimi ki näme sen şu ýola düşdüň sebebi näme şu maksady näme? Sen düşmeň maksady. Seret men ýöňmara men şu Hytaýda okudum da. Awa. Hytaýda okugan ýerim biziň Demirgaz Koreýa ýakyn. Awa. Ondan halyş häzir sen şu Demirgaz Koreýa ýagdaýyny görseň de men pikir etdim. Eger geljekde Türkmenistan şu ýagdaýa düşäýse men näme der? Ne şu wagt men daşary ýurtda. Men gürlemeli mümkinçiligim bar. Onda men mümkinçiligim barka men gürlemeli. Şunýam? Şoň üçin hiç ile sebäp ýok. Özüm pikir etdim internetde gördüm, ondan soň netije çykardym. Orta çyk. Kimleň videosyny ýa-da kimleň nemesini görüp şu ýola düşdüň? Kimler sen beýniň ýetgedip şu ýola düşmeňe sebäp bolanlar barmy? Mysal Murat Gurbanow diýdi, Azat Haýtbaýew diýdi, şonu men der. Kimleň videosyny görüp düşdüň? Sebäpsiz düşmersiň, görmeseň, bilmeseň, dogry dämi? Samaguçka bolmarsyň ha? Yo. Seret men başlan şu aprelde bolan tupan ho. Şu hemmemiz bilelikde. Düşünýän Türkiýede şu ýadyňa düşýär aprelde Türkmenistanda Lewakda bolan tupan ýadyňa düşýär halyş. Bilýän Marwile Lewakda bolan. Menem şu döwürde çykan. Onda da Türkmenistan hökümeti bağışlayıcıdır. O bira Allah Teala biran bizim yurdumuz bağışlayandır. Türkmenistan prezidentinin geçetinden başına söýgenlerim barıp ötünç videoda ötünç doğra barıp arkaň ýaşap ýörenler kendir. Men pikir her kim pikirini aýtman hakkı var da oradan sen aýtsyňar. Meňem aýtman hakkym bar. Orada hem söýgem mo edem. Men pikirimçe şu ýol ýakyn karşyň ýaly diýip bir çykyş etdi. Men pikirimçe bu ýoldan dön. Sebebi sen ýekden iş adam başlarmaýan, sen erti bir şerik ýerinde de seni hiç kim çykarmaýan şotaýdyn. Ötün sorayan sen hapazyň sen gramatny alyp barýan düşünýän. Ötün sorayan ýalňyş ýola düşüpdin meni bağışlan diýen. Şu adam ýaşap o näme muallim diýe zat diýe ýaşap berler Türkmenistan içinde. Olmasa şola prezidentiň geçetine da söýgen adamlar. Düşünýän iş nemeden ok. Görüň üçin men maksadym şol dost. Özüňe maryň bolan ýok. Bilýärmi halyş? Geçen ýyllar şu opozisiýanyň içinden aslında maňa jan etdiler. O zaman aýtdy mawtmal eger sen Türkmenistanda dolanjak bolsaň bizde adam var diýip. Ondan şu jaňdan soňda men şol adam bilen gürleşmem, besetdim ömürlük. Bolmasa men şol adam bilen 3-4 ýyllar gürleşip gelýärdim günne diýen ýa. Ana men jogabym. Men şu ýerde galýan eger ölýän bolsam ölýän tapawut ýok. Men öz ýolum saýladym. Hiç ile näme başga ýol ýok, başga ýol ýok. Demirgaz Koreýada ömrüm ýaşajak. Iň olsa ölýärim. Eger Demirgaz Koreýada ýaşamak bize taýly bolsa, iň olsa ölýärim ýylysy. Demirgaz Koreýanyň alyp barýan siýasatyny edip sen öz tarapyňdan seretsen ýalňyş ýöne bilemok dogry siýasatmy kadýan şolan kom. Näme üçin diýsen, sonra da. Türkmenistan derede näme de bolsa seret, seni bir zat aýtjak. Näme de bolsa açyňa dogry dämidi şoň Türk Demirgaz Koreýa görä, ha. Olin görüň o ýurdun içindäki bolýa öz erkine
Öderkine göýberen halky gören okma, ýarsy gün tüy. Gün tüşlüge diýany haýsy. Ogurşlyk diýany haýsy. Dogry dämi? Halkyň içinde de bozuklyk çykýar. Şolar aman Demirgal Kareýa go kontrola saklasan, belki halkdan şoňa da çykmaz. Düşünýärmi? Kontrol güýçlendirsen. Yok, yok, olalaşam o. Sen böyle ilan alacak, gel öz. İlan alacak, gel bu baksın. Aha. Men Pekin'de yaşamda da Demirgal Kareýada adamlar var ha. Gaçýalar ýurtdan, granitsan. Şu Günorta Kareýa geçmek üçin deňizde ýüzüp gaçýanlar ama pikir edin o. Nähilek derece adamlar şu deňizde gönüp bökýän, odan şoň üstü bilen ýüzüp Günorta Kareýa var ya. Bir pikir edin ha ýagdaý. Doğrudur dost. Şoň üçin lalaşymy hawa Türkmen halkyna mesele bolup biler, demokratiýada, azatlykda mesele bolup biler. Eger mesele wagty bolýar, gelin orta çykalyň-da şu meseleni çözelim. Ýöne o meseleni var gömüp ýapanyň bilen bir çözülip da. Düşündüm. Düşündüm da. Ay matumun ağam näçinçi ýylyň ya aýdan okmuny? 99. 99? Hawa. Ay bile men nenimki şekeliň sen ho. Ay ýokdy, ýaşasy bolan ay be. Telpek koydum ay mene. Ay bolýa, hemme de gülýär bor nesip bol. Ýaşasy bolan eken ya matumul ýakmaýadyň dostsan. Jigim, injigim ýakmaýadyň. Yo, yakar ýalat ýok kardeş. Yakar ya rahat yok sen hakikatta mızarşına da konstitusiya karşı da dedin o ki onu hakikatlar ilmidi ama neme geçilen amalaştıran o da düşünen mi? Ona hiç çek oluyor. Sonuçta bizde yürüyüş var. Sonuçta yine Filipin'e günle havarlaşan İngiliz'imiz var. Avrupa'da Türkmen iyileştirmemiz var. Düşündüm. Ali sen ne yaşın gelin sana diye. Arada var. Men başka sebeplerden dolayı gelemem. Men prezident o politika ol zaten men temam. Başka siz düşünmersiniz men temamı. Aşağı dostum. Düşünürsünüz. Halis arada men orsetdaki bir blogger bilen havarlaşdym. O zaman men ona aýtdym. Eger Türkmenistanda sana azar berýän bolsa, arkaň gelin, Filipin'e gelin, bolmasa Malazya barın ya da başka ýolda barın, bizde jurist var, hem de kömek edilýärler. Dokument düzeltmeli, iş tapmalı, doğru mu? Sizin case'inizi yatamalı, en esas da case taýýarlamak. Nädip suda varmalı. Düşündüm. Ay onu näme diýin? Dogry bolsa, ýalňyş bolsa, ýani işinde üstünlük maktum bolýar. Janyň sag bolsun dostsan, ýöräýin men ýuwaşlyk bilen. Ama sağ ol. Sağlık. Sağ ol. Efirelerin için sağ ol. Gelecekte koşul näme diýen? Sağ ol. Aman jamaatym. Takip edýändim Facebook sahypamdan. Any görelim näme diýen, näme diýen. İzarlasak emmeňi de. Davay dostlar. Aha. Yine yeri isteyip durayır. Şu yürüyüşler edeceğim amına kömek edelim sana. Kime karşı kömek etmeli Karol? Kimi kovalayan? Kovalayan adam mı bizi? Sen bir adam tapmalı, bir adam tutmalı olsa sana kanun esas gerektirir. Düşünüyorum sen kağızda görkünmesin ha. Ay böyle. Arasına su çaydı çay dosya. Hava su içmeli iyileşe gürlep yağdadım benim. Sen tutulyan bakım diye bolya. Karol eğer tutulmakta manglayımda var ya tutulmak olsa bolya. Etcek adım yok. Sen näme diýen bizim politikamyzda sen goşulmaga hakyň barmy? Men Versace, men Türkmenistan raýaty dämi? Düşünýärmi? Men opşy bolýan, sizin siýasatyňyza goşulmaly bolsa, siýasatyňyza goşulmaýar. Gel jemgyýet hakyna gurrun edeli. Gel Türkiýadaky migrantlar hakyna gurrun edeli. Gel şu Iranyň Türkmenistana garşy etýän howpy hakyna, Iran urşy hakyna gurrun edeli. Dogrymy? Hiçlik bir kanun zat edemez. Ýöne hawar halkara siyasat yönetici dağıtlarıyla çıkar. Mehta, selamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Maktumul al gowmada sam sabamsın.
Oňa Hudaýa şükür özüňiz näl gowma? Elhamdülillah, elhamdülillah. Yani ödün kovmada sevmede sağlık mı? Maşallah sesini açtım. Ne çuğundan beri izliyordum. Yine bir kayboldu. Lakin hiç bir çıkıp bilmedim de. Bir adam bir dağıtır çıkamızam yok. Medim ahir iş bilen yankı onun yankı ayal kişti mi ya? Erkek kişti mi? Sesi ayalıma gidiyordu. Doğumuzda yankı doğumuzda. Dömettim bir çıkayım deyip çıktım da. Yakışı oldu görüştük bana gidip de. Baktım da. Bolýa, sag bolun. İnşallah bu zatlar kâme pormaklık bir zatlar var. Şu zatın iyinden düşüversen hemme zat yörüngdäken Huda berer. Biliyorsun. Doğru ol böyle köri yani sen şunun yanına sesini açtım yani. Gurleşip oturanı. Ol köri Türkmenistan ikinci şu rakam dalada. Biliyorsun. Dinge şu sebep dalada. Öyle bar play Türkmen bolup ne yapçın yurdun var play. Ana şu zatlar dalada. Barsak ne hemen kıyınçlıklar var. Yekasan milyonça adımlar ne diyor. Böyle bolsa bir neçe adama 6 milyon 7 milyon diyelim. Yarsa daşarda ahırda. Ancak kıyınçlıklar var. Bolmasa adım her kim öz üyünden, öz vataninden daşar çıkar mı? Şırakam kıyınçlıklar var dalada. Hani bildiğim çıkarlamız hili kop vakitler bolan. Bildiğim asıl kerkiden boluyoruz dalada. Neçe arkaya hemen ne biliyorum da. Şu için kapılar gepleşin, gurleşin deyip ben biraz dilim Uğan Türkmenlerin yakalaktırdım. Ama uzaktan izliyoruz da düşünüyorsun. Hani parmak bolun yok. Yani kop işler var. İnşallah siz yanınızda durun. İnşallah sabredin. Sabretseniz de ne emediyseniz de Allah verir düşünüyorsunuz. Siz bilir Türk iman diyor. Bilir avvaldan ahir inşallah Müslüman bir yanıktı. Türk bölüm ama biraz bilir Türk bahşet ben gurlesem de. Ama köp yerde Türkmenistan'ı melamet ediyorlar ha. Düşünüyorsun hem melamet ediyorsun alıp varıyorsun düzgün hem de melamet da. Yani karabı doğru. Bundan evvel 90 yaşında azat oldu. Orset'ten aldı. 2006'da hatta şu gün ben eşli otuyordum. Kurban yanım gelinle. Sonra oğul gelin hemmesi bir beter bol gitti. Parmak bolon yok dalada. Awalki wagtda ýene bir 300 000 adam barýar. Indi bana bu wagtynda taşırdyň pasportu bolsaň barmak ýemin gadagana. Näme ol merdim aya çykýar. Näme Türkmenistan bar bilen ýok. Her ýere bar bilýärse dünýäniň kaýsy bir ýere bolsa pasport bilen wiza bir gidip berýär. Kimeňe bir gala desse bir jenaýat işe bermeli. Sen etme hemmen çyrakyn bir gözle görýär. Aşağıda benim karşılığımız var mı? Ben bakset benim Türk bölümü için açıyoruz da. Şimdi burada yakşı olsa kovu olsa şoň yanıklar inşallah. Şoň için bir dene aytacak bolanım. Hiç kaygırma. Allah eğer canını hiç gibi alıp bilmezem. Eğer alacak bolsa ol bir alayda. Onsam gider, munsam gider. Bu sefer hem hekim gitmeli. Ama bir yanakta bir nahar yiyip içip öt gitmeli hala. Bir da şonda karşılık çıkmalı hala. Yeke senden milyonlarca Türkmenler kıyınıp Türkmenler köpeği düşünüyorsunuz. Katı haberimiz vardı. Yaman bir olmasa bir azıcık yana kartı bir. Neçe milyon ne mi ederler? Ödün Xitayda boldun dedin. Bir Xitayda bir 5-6 milyon bir hil zabıtlarda bir hil kompanyalarda 5-6 milyon adam çalışıyor, iş yeri. Bir devlet bunu çok avayt bilmeyecek bolsa dursun. Onun için şu başı değiştirmeli buluyorum. Onun ne mücadele etmeli. İnşallah sabır bilen. İnşallah Türkmenin yana köpler inşallah. Sabır etseniz bol inşallah. Adım vaktim eken benim bana hanmat diysen buluyordu. Hanmat buluyor inşallah. Köp vaktine almayına. Kelle ağırtmayına. Ama başka dostlar, başka adımlı karşımızın adımlı köpler. Yani iki adımlı ne ettim inşallah. Şu yanına üzüp alma, hullasa etmeyin. Yankı doğru. Orada ne yapacağın? Türkmenistan'a gelecek. Barsan, bu hükümetin vaktinde hiç mi onun yanına yok. Bu dayyus bu hükümet başında. Baştaki bu dayyusa. Korku din Allah'ım olmalı. Düşünüyorsunuz mu? Sonra her kim bir kala dese, bir cinayet dese her yerde hiç yerde koyulmuyor. Lakin bu Türkmenistan'daki Alpanya siyaseti hiç kimse dünyanın 8 milyar insan var. Şunun şun yani yaşıyor. Katı bir az insan var arada. Mesela bir kupada 100 milyon, 200 milyon diye. Kararda hem demokrasinin kup ağlattık içinde yaşıyor.
Ana şöyle rakımın yaklan inşallah da beten aytacak buluyorum. Şu alıp veriyorsun işine inşallah bolurat. Hiç yanak yok. Yani ol bul aysa yani ota onu koy gel Türkmenistan'ı diyse lekin bu hükümet de hazır bulmalı. Bu yaman bir zalim bir yanakla. Düşünüyorsun mu? Zalim olmasa lekin bulam şu öz yani kim şu Türkmeni etiyor. Hatta öz çağası var, aktık var, oğul var. Yani katık bu işe deniyor. Yani bu yanak olsa her iradım her işe etmeli. Adam canından doysa insan biraz canını katırsa her iş buluyor adam. Ama o günleri yetirmesin. Yani öldü bir an şarakam sizler yani çıkıyor adamlar kop görüyorum ben. Ana çıkıp bir akılına yadır. Ben şunu doğa ediyorum. Bolmasa bir canından doyan katı erbet işler bulur adam. Düşünüyorsun bazen şol maktul can. Boluyor sağmasan boluyor ha. Vakti almayın ama kâpeli dinlet durun inşallah. Bolya sağ ol. Halmurada gelecekte görüşeceğiz. Boluyor inşallah sağ ol inşallah. Sağlıklı görüşelim.